Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 13-nji ýanwary hepdäniň anyny uny eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen size men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Xitay we Orta Birleşen Ştatlaryň Günorta Koreýada raketalardan goranış sistemalaryny ornaşdyrmak boýunça çygylan eden planlaryna aladalanma bildirdiler we taýyklaşdyrylmadyk jogap beriji çärelerini amala aşyrmagy wada berdiler diýip ýurtlaryň döwlet medialary habar berdi. Jogap beriji çäreler Xitaýyň we Ortaýatyň bähwitlerini goramak hem regionda strategik deň agrymlylygyny saklamak maksadyny öz öňünde tutar diýip Xitaýyň Xinhua agentligi belliýär. Xitay we Ortaýat geçen ýylyň may aýynda Washingtonyň we Seulyň regionda Demirgazyk Koreýanyň döredýän howpunyň öňüni almak maksatly Birleşen Ştatlaryň ýokary derejede goranyş taýýarlygy boýunça sistemasyny ýerleşdirmek barada geçiren gepleşikleriniň ideýany raketalardan goranyş uğrundan bilelikde türgünleşikleri geçiripdi. Ortaýat we Xitay şu ýyl bilelikdäki türgünleşikleriniň ikinji tapgyryny geçirjekdigini eglan etdiler we Birleşen Ştatlaryň agdalan sistemalaryny tanqid edip, güýçli radarlaryň öz howpsuzlygyna töwekkülçilik döretmeginden aladalanma bildirdiler. Türkmenistanda şu ýyl geçiriljek Aziýa oýunlaryna akkreditasiýa eýe bolmagyň tertibi tasdiklandy diýilip Türkmenistanyň media serişdelerinde habar berildi. Resmi maglumata görä prezidentiň kararyna Türkmenistanyň 2017-nji ýylda ýapyk jaýlarda wetewüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny Aşgabatda geçirmek baradaky kanuna laýyklykdy gol çekilipdir. Dokument spor çärelerden geçiriljek wagtynda akkreditasiýa boýunça dokumentleriň taýýarlanmagynyň hem berilmeginiň tertibini şeýlede onuň nusgasynyň görnüşini ketgitleýär diýilip habar berildi. 2017-nji ýylyň 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriler. Şu ýylyň başyndan bäri türkmen resmiýetleri bu halkara sport çäresine görülýän taýýarlyklara bat berdiler. Ýakyn günlerde Aziýa oýunlarynyň resmi nişany simboly hem ketgitlendi. Qazaqstanyň Atyrau şäheriniň suwdy ýurdyň 4 raýatyny we Ortaýatyň bir raýatyny adam gaçakçylygy sebäpli türme tutsaglygyna hökm etdi. 10-njy ýanwarda geçirilen diňlenşikde suwd edilenleriň biri Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Ortaýatyň üstünden Howanstandan Ýewropa bileşigine adam gaçakçylygyny amala aşyrylmagyny gurnamakda günäli tapylyp 10 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Suwd edilen ýene 3 adam şol sanda Ortaýatyň raýaty 7 ýyl türme tutsaglygyna, ýene biri 3 ýyllyk şertli tutsaglyga hökm edildiler. Suwd edilenleriň atlary köpçülige ma'lum edilmedi. Suwdyň aýtmanyna görä Awganistanyň, Gazagstanyň we Ortaýatyň raýatlaryny öz içine alýan jinaýatçylyk topar 2005-nji ýylyň oktyabr we 2016-njy ýylyň mart aýlarynyň aralygynda hereket edip, Awganlary Merkezi Aziýanyň we Ortaýatyň üstünden Finlandiýa bir kanun aşyrmak işi bilen meşgullanypdyr. Türkmenistanda ikinji Sputnik'in ýagny milli emeli hemranyň kosmosa uçurulmagy üçin tekniki taýýarlyklar görüldi diýilip habar berildi. Resmi maglumatlara görä emeli hemranyň işi ýeri barlamakdan ibaret bolar. Türkmenistanyň Türkmen Älim 50 atly ilkinji emeli hemraty 2005-nji ýylyň 28-nji aprelinde Birleşen Ştatlaryň Florida ştatyndan uçurylyp 17-nji maýda kosmosdaky orbitasyna çykarylypdy. Bu emeli hemrada oturdulan gurallaryň güýjüniň Ýewropanyň we Aziýanyň onlarça ýurduna şeýlede ýakyn günler we Demirgazyk Afrika ýurtlaryna hyzmat etmäge ukyplydygy habar berilipdi. Xitay Merkezi Aziýa ýurtlary bilen sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň 2016-njy ýyl boýunça netijelerine baha berdi. Xinhua agentliginiň ýurduň täzirçilik ministrliginiň resmi wekili Sun Tziwe'niň 10-njy ýanwarda eden çykyşyna salgylanyp habar bermegine görä, ýylyň dowamynda Xitay Türkmenistanyň we Kyrgyzstanyň iň iri sowda partnyoryna öwrülipdir. Türkmen medeniýetine görä 2016-njy ýylyň 11 aýynyň dowamynda Türkmenistanyň we Xitaýyň arasyndaky harit dolanşygynyň möçberi 5,4 milliard Amerikan dollaryna barabar bolupdyr. Ýurtlaryň arasyndaky harit dolanşygynyň esasy bölegi gaz sowdasyndan gelýän girdijiler emele getirýär. Ortaýatyň ykdysadyýatynyň ösüşiniň haýyrlygy şu ýyl adamlaryň iş bilen üpçünçilik mümkinçiliklerini gowlandyryp bilmez ýerçilik derejesi ýokary bolmagynda galar diýilip Halkara Zähmet Guramasynyň 10-njy ýanwarda ýaýradan maglumatynda aýdylýar. Global derejede neftiň bahasynyň pete gaçmagy Ýewropa bileşiginiň hem Birleşen Ştatlaryň sanksiýalary bilen bilelikde Ortaýat Federatsiýasynyň ykdysadyýatyna agram saldy diýip Birleşen Milletler Guramasyna degişli. Zähmet Guramasynyň 2017-nji ýylda dünýäde ýerçilik meselesi barada çaweden hatawatynda aýdyldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýokşana Nurwan. Türkmenistan dünýäniň iň repressiw we ýapyk ýurtlarynyň hataryna girýär we jemgyýetçilik durmuşynyň ähli prezident we onuň töwereg tarapyndan kontrollukda saklanýar diýip Human Rights Watch guramasynyň ýyllyk hasabatynyň başynda aýdylýar. 2016-njy ýylda kabul edilen täze konstitusiýa ömürlük prezidentligi ýol açýar. Häkimetler siyasi ýa-da dini başga pikirligiň islenlik görnüşiniň öňüne alýarlar we informasiýany, maglumaty dol kontrollukda saklaýarlar. Oppozisionerler we olaryň maşgalagdalar, hatda emigrasiýada hem işe rejimiň öz alma kopasynda ýaşaýarlar. Aktivistleriň, siyasi emigrantlaryň garnaşlarynyň we beýleki raýatlaryň ýurtdan çykmagyna näresmi bir kanun çäklendirmek, girilmek praktikasy saklanyp galýar. Onlar çadam tutsuk hasaplanyp, zorlukly ýitirim edilmegiň pidasy bolmagyna galýar diýip hasabatyň başynda aýdylýar. Adam hukuklarynyň berza edilisine gödöwçilik edýän gurama Türkmenistanyň şahsiýet kulturyny şeýledýär. Ýurdun raýatlaryny döwlet çärelerine mejbur gatnaşdyrmak praktikasy saklanyp galýar we bu ýagdaý prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurt boýunça edýän saparlary barada aýdylan köplenç akyl paýkasyň çäginden çykýar. Düýbeniňde ýerleşýän Türkmen inisiatiwa toparynyň maglumatyna görä aprel aýyny Akyl welaýatynda 4 maşgala prezident bir ýerden gidýänçe öz ýoğunyň garnaşlaryny jaýlamagy hem ruhsat bermediler. 2016-njy ýylyň sentýabrynda Ýaşullar maslahaty we parlament täze konstitusiýany kabul etdi we onu prezidentligi kandidatyň 70 ýaşdan geçen bolmaly baradaky çäklendirme aýryldy we bu düzüş netijesinde ömürlük prezidentligi ýol açylýar. Prezidentlik möhleti 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaldyryldy we prezidentlik möhletleriniň sany boýunça çäklendirme ýok. Täze konstitusiýada senzura gadagyn edilmeýär we daşary ýurtlara erkin gitmek hukugy nazarda tutulmaýar. Türkmenistanyň metduga adatlygy ýok diýip Human Rights Watch guramasynyň 2016-njy ýyla syn boýunça ýyllyk hasabatyny aýdylýar. Döwlet çap edilýän we elektron informasiýa maglumat çeşmeleriniň ählisini kontrolly edýär. Daşary ýurt habar terişdeleri bolsa ýurda ören seýrek ýagdaýda getirilýär we olaryň yerli habarçylar häkimetler tarapyndan gazaply gysy sezewar edilýär. Adatlyk radiosynyň bu bosgunlukdaky Türkmenistanyň alternativ habarlar internet neşriniň ştatdan naşary habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýew 3 ýyllyk türme tutsaglygyny hökm edildi. Ol 2015-nji ýylyň awgustynda galyplaşdyrylan neşe aýplamasy boýunça suud edildi. BMG'nın edenetlikli tutsuk etmeleri bardaky işi topar onuň paragatçylykly ýagdaýda pikirini aýtmak hukugyny ulananlyk üçin bir kanun tutsuk edilendigini aýtdy. 2016-njy ýylyň oktýabrynda polisiýa Adatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowadan alyk nowatyna duran adamlar suraty düşürenlik üçin düşünür talap etdi. Şondan az soň ol näwelli adamlaryň hüjümini sezewar boldy. Olar onuň eline kamerasyny aldylar. Human Rights Watch guramasynyň bu waka barada metduga düşün ýerden beýanatynyň ýysyra bolsa, näýatan şaýarlar oňa topulyp Türkmenistan maskara edýän diýip gaýyrdylar. Hasabatyň dini adatlyklaryň çäklendirilişi baradaky böleginde dini guramalar hasaba almak düzgünleriniň ozalkysyndan hem berkidilenligi, hasaba almadyk dini jemgyýetleriň gadaganlygyna galýanlygy. Şeýle-de Türkmenistanyň alternativ harby gurulugyň kenidem ýokdy we dini naşlar esasynda hökman harby gurulukdan boyun gaçyranlaryň jogapkarçylyga çekilýänligi, dini edebiyatlaryň konfiskasiýa edilýänligi we olary saklanan adamlara jerime salynýanlygy aýdylýar. Sapar Murat Niýaz döwründe gözüniň arkasyna taşlanan onlarça adam bolsa zorlukly ýitirim etmäniň pidalar bolup galýar. Bu adamlaryň köpüniň ykbaly hem belli dälip Human Rights Watch guramasynyň 2016-njy ýyl boýunça ýyllyk hasabatynyň Türkmenistan ölümini aýdylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Aşgabatda 2017-nji ýylyň ilkinji 2 hepdesiniň dowamynda hususy dermanhanalardaky dermanlaryň bahasy 2 hesse gymmatlady. Şol bir wagtda döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda bolsa dermanlaryň aglawy bölegi tapdyrmaýar. Yıl salsandan sonra yani 2016 yıl tamamlanıp 2017 yıla geçilenden sonra bolsa dermanlar öňküsinden orta hasap bilen 120% aralygyny gymmatlady. Bir plan derman diýerler adın son dermanyň şu adynyň gymmatlanma 80% bolýar. Katrak dermanlar adamların günlük durmuşunu ulanlayan dermanlar bolsa 120% derejesinde gymmatlady. Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä bu gymmatlama diňe hususy eýçilikdäki dermanhanalara değişli bolup, olaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda süýji we böwrek kesellerini bejermek üçin niýetlenen dermanlar we sanjymlar bar. Mesela Medrapil Plus diyen derman var. 20 tabletkadan varat bolun. Tabletka geçen ýylyň aýagyna 30 manat bolun bolsa, häzir oň bahasy 65 manat etdi. Ýa-da bolmasa kardomagnilat dermanlar, ne şu kardomagnilin de bir kutusynyň bahasy geçen ýylyň aýagyna 24 manat bolun bolsa 44 manat etdi. Gara adyn son dermanyň ol ählisi gymmatlady. Laçada süýüş kesel bilen bagly sanjymlaryň zatlaryň odaly bilen tapylmaýanlygyny, şu sanjymlaryň da odal apteklerden ortaça 20 manatda oranı tapdyrylýan bolsa häzir şu apteklerden şu häzir 45 manatdan tapdyranyp, şonu 45den tapsaňda hanmurlygyň gaty berençliýär diýip gurrun edýärler. Dip synçy Bugaýew aýtdy. Paýtagtyň tebip şipaýaly hususy eýçilikdäki dermanhanalarynda işleýän satyjylar ýa-da olaryň eýeleri dermanlaryň gymmatlamagyny ýurtda 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap dollaryň nag sowdasynyň resmi taýdan ýatyrylmagynyň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Şu dermanlaryň we sanjymlaryň tas ählisi ýaly daşary ýurtlarda önürilen dermanlar. Biz bulary ýürüýte baglaşylan şertname esasynda daşary ýurtlardan getirýär. Biz bu dermanlar öňkü baglaşan şertnamamyza laýyklykda dollarda satyn alýar. Bizde de dollar gymmatlady. Şonuň üçin bizim dermanlaryň bahasyny gymmatlatmagy mejbur bolduk. Sebäbi ýurtda enni bir ýyl bäri dollaryň gara bazardaky narhy 7 manat töweregine saklanýar. Bu bolsa türkmen manatynyň 2 hisse hümmetsizlenenligini aňladýar. Dip adynyň eferde tutulmadylygyny haýyş eden paýtagtyň hususy dermanhana eýeleriniň biri gurrun berdi. Hususy eýçilikdäki dermanhanalarda dermanlaryň we sanjymlaryň bahasy barha ýokurlanýan mahala döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda olaryň aglawy bölegi tapdyrmaýar. Şeýle-de Türkmenistanda döwlet saglygy ähtiýaçlandyryş pasporty boýunça satylýan dermanlaryň ýa-da sanjymlaryň tas 70-80%-iniň döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda satylmaýanyny barada ýaşaýjylar diýenýärler. Käbir paýtagtlylar bolsa, döwlet eýçiligindäki dermanhanalaryň kim-kimden kommersiýa dukanyny öwrilýändigini aýdyp, olaryň tekçileriniň belli bir bölegini innama çalynýan dürli ýaglaryň, Türkmenistanyň öz çäklerinde ýygnalan dermanlyk otlaryň ýa-da kosmetik önümleriň emele getirýändigini, dermanlaryň bolsa barha azalýandygyny ýaýarlar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, bu welaýatdaky hususy dermanhanalarda da dermanlaryň bahasy 2016-njy ýylyň dekabr aýy bilen deňeşdirende tas 2 hesse ýagny 100% gymmatlady. Şol bir wagtda welaýatyň merkezi Türkmenabad şäherindäki döwlete değişli dermanhanalaryň ählisine diýen ýaly dermanlaryň sanynyň we görnüşleriniň azdygy. Şol sebäpli adamlaryň öz zerur bolan derman önümlerini hususy dermanhanalardan ýa-da gök wazaryndaky elin dermançylardan satyn alýandygy aýdylýar. Ýeri gelende bellesek dermanlaryň gymmatlama ýa-da döwlete değişli dermanhanalarda dermanlaryň aglawy böleginiň satylmadylygy we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri we media serişleri tarapyndan ilat köpçüligine düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynda ýurt raýatlarynyň saglygyny bejertmek üçin ähli şertleriň döredilenligi we döwrebap keselhanalaryň gurulanyny barada wagtal habar berilýär. Türkmenistan bütün dünýä saglygy goraýyş guramasyna 1992-nji ýylyň 2-nji iýulynda agza bolupdy.
Öz tweetinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra. İl içindäki maglumatlara görä Mary Türkmenawat awtomobil ýolunda agyr ýol pajygalary köpelýär. Soňky gedek şeýle ýol pajygasy ýanwar aýynyň 9-ynda çal reňktäki Avalon kysymly maşyn ýoldan çykanda boldy. Onuň içindäkileriň aglabasynyň agyr yaralanandygy aýdylýar. Emma mundan ozal dekabr aýynyň ortalarynda 2 ýeňil awtologyň çaklaşmagy netijesinde has agyr ýol pajygasy boldy. Bu hadisede 2 awtologdaky ýolawçylaryň ölenleri hem boldy diýip şaýatlar gurrun berýär. Mundan 2-3 ýyllykda hem 2 velaýaty birikdirýän ýoluň ugrunda bir aýyň dowamında 40 gola ýol pajygasynyň bolanyny barada habarlar ýaýrady. Şondan soň ýoluň lewap böleginde gije gündüz eli radarly polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işärlerinden patrol gözegçiligi hem köpeldi. Ýollaky gözegçilik gatnawyň lewaba deýişli bölüminde häzire çenli hem dowam edýär. Emma soňky bolan agyr wakalaryň ýoluň Mary böleginde bolandygy aýdylýar. Käbir sürüjüleriň tasdiklamagyna görä ýol hadisalaryna esasan ýoluň yaramazlygy sebäp bolýar. Şeýle pikirdäki sürüjüleriň biri hem Maryly alim. Ol 40 ýaşlarynda Mary Türkmenawat aralygynda hususy taksi sürüjüsi bolup güzöran aýlaýar. Ýol gowy bolsa hiç ýyly problema ýok diýerlik. Häzir bolsa ýolu ide azally. Çukurlar seredilmese köpelýär we şonuň bilen bilelikde pajygaly ýagdaýlar hem köpelýär diýip olaýdýar. Alim sözüne delil edip Mary Aşgabat ýolu oňurlandan soň ýol hadisalarynyň azalandygyny mysal etirýär. Ine ýol erwet wagty Aşgabat aralykdan günne günaşa bir ölüm habary gelýärdi. Hana ýolu oňurdylar welin eşdilen owa inni kän diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Mary Türkmenawat aralygynda gatnaýan sürüjüleriň hem aglabasy alymyň pikiri bilen ylalaşýar. Emma ýolawçylar bolsa bu pikir bilen dolu ylalaşmaýarlar. Käbir ýolawçylaryň aýtmagyna görä taksi bilen sapara çykmak howpsuz däl. Hususan da olar gijeki saparyň has hem gorkulu bolýandygyny aýdýarlar. Taksili saparyň beýle gorkulu bolmagynyň esasy sebäpleriniň biri sürüjüleriň uly aşa ýokary tiýdlik bilen sürmekleri bilen bagly hasaplanylýar. Men bir gezek Türkmenawatdan Mara gitmek üçin hususy taksilere mindim welin ortaça 3,5 sagatlyk ýoly 2 sagatda geçdik. Hudaý diýip ýetýänçe zordan oturdum diýip özüni mekan diýip tanadan 26 ýaşyndaky illeşimiz aýdýar. Ýaşlar ýokary tiýdlikden kän gorkmasa-da bu taksiçileriň sürüşi gorkudýar. Sebäbi olaryň iň pes tiýdligi adyndan saat 120 kilometr diýip mekanyň ýollaşy we paýdýar. Taksiçileriň özleri hem hemmesi uly beýle gaty sürmese-de içlerine gaty sürýänleriň hem az dälligi bilen ylalaşýarlar. Taksiçileriň seresapsyzlygy we ýol pajygalarynyň köpelýänligi barada aýdylýanlary polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işärleri hem tasdiklaýarlar. Bir ýerde ýol pajygasy köp bolýan bolsa, onu deýişli bölümlere habar berýäs. Soňra şol ýerde bir svetofor ýa bolmasa, ýol belgisi dikilýär diýip Mary şäher polisiýa ýol gözegçilik gullugynyň işäri sapar aýdýar. Onuň pikirine görä bolýan ýol pajygalarynyň 80% esasan taksi sürüjüleri bilen bagly. Taksi sürüjüsi diýmek bolsa näme? Ýanynda ýolawçy bar, ýeke özü däl diýmek diýip olaýdýar. Ýol idegi ýagny bejeriş işleri aram-aram geçirilýän bolsa-da, 2 velaýaty birikdirýän uly ýollaky agyr ýüklü ulawlaryň we beýleki maşynlaryň gatnawynyň ýygylygy sebäpli ýol tiz aýlanýar diýip sürüjüler we polisiýa işgärleri aýdýarlar. Adatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dolu gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Ýokary bilimli daşary ýurtlarda tamamlap gelen türkmensanly ýaşlaryň ýurda dolanandan soň öz daşary ýurt diplomlaryny tasdiklatmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzeye bolýandygy habar berilýär. Bu kynçylyklar barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwanyň berjek maglumatlaryny dinläliň. Daşary döwletleriň ýokary we ýörüýte orta mekdeplerinde okap, diplom alyp ýurda gelen türkmenstanly ýaşlaryň öňünde öz diplomlaryny tasdiklatmakda, işe ýerleşmekde uly päsgelçilikler bardygy aýdylýar. Mundan 1,5-2 ýyl ödül okuwyny tamamlap gelen ýaşlaryň müňlerçe şu gün işde oturýarlar. Olaryň käbirleri Türkmenistanyň bilim ministrliginde döredilen päsgelçilikler sebäpli diplomlaryny tasdikladyp bilmeseler, eýem diplomlaryny tasdiklatmak üçin geçmeli proseduralardan geçip egzamin tapşyran ýaşlar hem diplomlarynyň ellerine berilmegine garaşyp 3-4 aýlap işde oturandyklaryny aýdýarlar. Egzaminleri tapşyrandan soňra hem desine diplomu eline bermeýärler. Özümiz çagyrar diýärler. Özleriniň çakylygy hem 3-4 aýat çekýär diýip Aşgabatly Merjan aýdýar. Kä halatlarda bolsa döwlet gatnaşyklar esasında Türkmenistanyň bilim ministrliginiň uğratmagy bilen daşary döwletlerde okap gelen ýaşlaryň öz ugry boýunça iş tapyp 2 ýyl şol işde işlärlerinden soňra diplomuny berjekdiklaryny aýdýarlar. İşe ýerleşmäge kömek edilmeýär. Özüň iş tapyp özüň ýerleşip başyň çaramasaň diplomuň bilim ministrliginde ýyllar boýy hem soragsız ýatyr diýip öz ugrundan işe ýerleşip bilmeýän aýna öz düşen kynçylygy barada gurrun berýär. Döwlet gatnaşyklary bilen döwlet tarapyndan daşary döwletlere uğratylman, öz hasaplaryna öz güýji bilen daşary döwletlerde okap diplom alyp gelen ýaşlaryň öňünde bolsa, has hem köp päsgelçilikler döredilendi barada daş howuzly döwlet şeýle gurrun berýär. İlk bilen talap edilen resminamalary bilim ministrligine tapşyrandan soňra egzaminlere ruhsat almaly. Egzaminlere ruhsat almadan odal senin okan ýyllaryň her günni her sagat üçin derňe geçirilýär. Eger sen okan ýyllaryň okuw döwründe haýsydyr bir sebäp bilen ýurda gelip giden bolsaň, ýa-da uçara bilet tapylman 2-3 gün okuwa gijirak baran bolsaň, onda seni egzamine goýbermeýärler. İslendik studentin haçan ýurda geleniň, haçan ýurtdan gideniň seneleri bilim ministrliginde bellige alynan. 2-3 gün okuwdan galan bolsaň başga bahana gerek däl. Onuň sebäplerini seljerjek bolup duranoklar. Bu olara kazanç çeşmesi bolýar. Ejem yaraman agyr halda bolanda men ýurda gelip gitdim. Anha şol sebäp bilen men egzaminlere goýberilmän, tanış bilşiň üstü bilen çykdaýjy baryn etdim diýip döwlet aýdýar. Daşary döwletlerde okap gelen ýaşlar öz ugrulary boýunça Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde 15-20 ýyl dowamında okadylyp egzamin tapşyrýarlar. Egzaminler Türkmenistanyň syýasaty, Türkmenistanyň taryhy, Türkmenistanyň jemgyýeti ýaly sapaklardan ähli studentlere hökmany 4-5 ýyl daşary döwletde okap geleniň Aşgabatda gelip diplomuny tasdikladanyňdan ýeňil düşär diýip daşhowuzly döwlet aýdýar. Kynaglardan geçmekde hem päsgelçiliklerden hawatyr edip öňünden tanış biliş bolap para peşkeş berilýändigi, şeýle para peşkeşiň möçberiniň 10.000 manatda barada maglumatlaryň bardygyny hem döwlet aýdýar. Daşary döwletleriň kommersiýa hasaplaşyndaky ýokary we ýörüýte orta mekdeplerini okap diplom alan ýaşlaryň diplomlary bolsa, Türkmenistanyň bilim ministrliginde asla kabul edilmeýändigi aýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Donald Trump'ın administrasiýasyna ýurduň milli howpsuzlygyny goramak boýunça iki mühim wezipä teklip edilen kandidatlar Orta Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň institusiýalaryny sandan çykarmaga synýar diýip harby we aňtaw işlerine Moskwa garşy agressiw çemeleşmegiň tarapyny çaldylar. Trump tarapyndan Pentagonyň we merkezi aňtaw gullugynyň ýol başçylygyna hödürlenen James Mattis bilen Mike Pompeo'nyň beýanatlary 8-nji ýanwarda Respublikanlaryň kandidaty ökünde prezident saylanan Trump'ın saylaw kampaniýasyna Moskwa barada eden barlaşykçy beýanatlaryna gabat gelmeýär. 12-nji ýanwarda Senatyň tasdikleýiş diňlenişine kandidatlaryň ikisi de Orsiýety halkara sahnasyna Birleşen Ştatlaryň bir gaýtawly bilen ýüzbeýiz bolmaly agressiw aktyor diýip päsýetlendirdiler. Deňiz korpusynyň öňki generali bolan Mattis Senatyň ýaragly gulluklar komitetine Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin NATO ýararlygyny dagatmaga synýar. Washington Orsiýetyň bu hareketine garşy durmaly diýdi. 66 ýaşly Mattis Orsiýetyň strategik bäsdeşligi saýlap tutandygyny belläp, özüniň Moskwa bilen hyzmatdaşlyk etmäge garşy däldigini aýtdy. Ýöne Birleşen Ştatlar Orsiýetyň niýetlerini we hareketlerini gözden saptyrmaly däl. Amerikan wähbetlerine
abanyan esasy hawplar barada soralanna Matis mening pikrimçe esasy hawp orsiyetten başlanýar diýip jogap berdi. 2001-nji ýylda Awganystana we 2003-nji ýylda Saddam Husaini agdarmak üçin Iraga edilen çözüşde deňiz piyada goşunyna ýol başçylyk eden Matis orsiyet bilen hyzmatdaşlyk edilmeli ugurlar gittikçe azalýar. Oňa karşı durulmaly ugurlaryň sany bolsa barha artýar diýdi. Dinleşikde senator John McCain özünün golayda 3 Baltika döwletine eden safaryna salgylanyp, ol ýerdäki liderleriň özünden Birleşen Ştatlaryň harbylarynyň regionuna hemişelik bolmagyny goldamagyny haýyş edip sorandyklaryny aýtdy. Orsiýet 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krym ýarymadasyny zor bilen özüne birikdirmegine jogap edip, Birleşen Ştatlar ýanwardan başlap günneger Ýewropada öz esgerlerini ýerleşdirmäge başlady. McCain Matisden Amerikan esgerleriniň 3 ýurtda, ýagny Estoniýada, Litvada we Latviýada hemişelik ýerleşdirilmegini goldamaýandygyny soranna öňkü general goldaýandygyny aýtdy. 66 ýaşly Matis Irakda we Awganystanda bolandan soňra 2010-njy ýylda Amerikanyň merkezi serkerdeliginiň başlygy bolup 2013-nji ýylda pensiýa çykýança Orta Günnegerdeäki harby operasiýalara gödekçilik etdi. Ol pensiýa çykyl bäri alyp baran syýasaty regionuna ekstremizmiň dönemegine koşan koşdy diýip Prezident Barack Obamanyň Orta Günneger baradäki syýasatlaryny ýeti tanqidlap gelýär. Matis orsiýet barada bolşýaly İran barada hem berk tutumu goldaýar. Kanun çykarjylar ondan İran bilen baglaşylan ýadro ulalaşy hakda soranlaryna Matis bu ulalaşygy tanqidlap, men bu ulalaşyga gol goýmazym diýdi. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Awganystanda Göknar önümniň we bekanun neşe dolanşanyň gün saýyn artýanyny Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere garşy göreş boýunça idarasy ma'lum edýär. Neşe önümniň we bekanun neşe dolanşanyň öňüni almagyň başartmandygyny Awgan resmileri boýun alýar. Bu ýurtda neşe keşleriň sany 3 millionyň geçipdir. Neşe belasyna uçurarlaryň 1 millionyň gurragynyň aýallar we çagalardygyny Awganystanyň neşelere garşy göreş boýunça ministerligi habar berýär. Neşe keşlere neşe goýdurmak boýunça da keselhanalar açyldy. Paýtaxt Kabulda hem neşe keşler bejerilýän saglyk merkezleri guruldy. Awgan türkmenleriniň arasynda hem neşe keşlik belasyna uçurarlar bar. Kabulun saglyk merkezlerinde neşe keşligi terk etmek boýunça Demirgazyk Awganystandan gelip bejergi alýarlar. Kabulun bir klinikinde neşe keşlikden gutulmak üçin bejergi görýän 2 türkmen neşe keşi bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Adım Abdurrahman Şordapdan Qarayar Batuldan Maşşapxana geldik, pahyla gölleşdirmek üçin dawa pişgary gije yarımdan bir bezekki bezeden öýe gelip habar alyp aýlanyp durlar. Hança gün boldy bere gelen? 8 gün. Ödün gowduýam. Allah Hudaşy wajşysy. Başga da barmy neşe keşdilen obaňyz? Bar aýy. Şordan goýup baranam bar, köpden soň uranynam barana bar. Aýaldan goýdy guragyş bilen. Hem saýyşlamada bat başaltsa ýalan. Muny uranmaga näme sebäp? Uranmama bir düşmanlyk sebäp boldy. Ýa-da şonakanda soň bilip galdy. 40 gün bir aý kaýber muhtarey. Aşu daýyny da gewlemi de şol ýa-da şonakan. Ýerde adyň bar? Barsa. Men tiýardan bolan. Muhammed Nazar näçe wagt boldy neşany uranyň? 2 ýyl bolandy döwrenen. Ýa-da beri tapyldy şunu çekdikden hemezmundukdan. Ýaxşy boldy şükür garay. Bere şun geldim. Bere şun geldim. Klinige girmek üçin şertler näme? Almaly şertlerini zamanat berdik. Goýmasaň näme? Goýjak ot gelip otdy, goýmajak olsak näme şeýle däs. Aý öwrenjek bolsa gelmeýän bere. Janyny degdi bestinçe. Janyny ýat degdi. Başga da barmy neşe keş awalaň? Kana, ýerim bar jagymdan. Klinikde edilýän hyzmatlardan razymy? Razy, bestinçe jaý berdiler. Ýa-da duaýyny demerler biler. Dinin berýän ýemlikden. Din peşine merden ýandana. Suudi şiyorsa. Yönde özüm razı boldum dene. Koyumlarındaşın. Her kim öz için nämet ýemne. Taw ýa goýun ýa-bilen. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.